Türkmenistandaky adalatçylyk we işten kowulanlygy barada açyk çykyş eden soň 9 ýyl möhletli tutsaglygy hökm edilen Lukman Hursana İsmatullayewa boşadyldy. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä İsmatullayewa bir taraplyk güne münasibetli geçirilen günä geçişiň çäginde dekabr aýynda boşadylypdyr. Onuň azatlyga çykarylmagy baradaky maglumatlar Lukmanyň bir kanun işten boşadylmagy bilen bagly ýagdaý barada habar beren Türkmen News neşriniň çeşmeleri tarapyndan hem tasdiklandy. Hursana İsmatullayewa dekabr aýyny boşadyldygy häzirki wagtda maşgalasy bilen öýünde bolýar. Dip azatlygyň çeşmelerinden biri aýdar. Hursana İsmatullayewa 2021-nji ýylyň 16-njy iýulynda Türkmenistanda adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň Ýewropa parlamentiniň deputatlary bilen geçirilen ýygnakda işinden bir kanun boşadylanlygy barada gürlen gününiň ertesi tutsak edildi. 10 adamdan ibarat topar zenany öýünden alyp gidenden soň İsmatullayewa bilen birnäçe hepdelep aragatnaşyk bolmady. Soňra doktor İsmatullayewa kezzaplikda aýplandy. Adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň we Lukmanyň garyndaşlarynyň pikiri çoňa garşy suudi toslanyp tapyldy. 2021-nji ýylyň noýabr aýynyň ahirinde Aşgabatdaky suud ony günäkär hataplady we 9 ýyl azatlykdan mahrum etdi. 2020-nji ýylyň gözünde Hursana İsmatullayewa Türkmen News neşrine 2017-nji ýylda nätaklara gereksiz tölegli synaglary we operasiýalary bellemekden ýüz öwrenligi, şeýlede köpçülikliň çärelere gatnaşmak islemeýänligi sebäpli perinatal merkezden işten kowulanlygyny gürrüň berdi. Onuň işten çykarylmagyna bejergüç Sankt Peterburg şäherine gitmegi bahana bolupdyr. Ondan soň Lukman birnäçe ýyllap işine gaýdyp bilmändir we beýleki hastahanalerde iş tapyp bilmändir. 2020-nji ýylyň ahirinde ol Berdi Muhammedowyň adyna video görnüşli ýüzlenmesi bilen çykyş etdi. Şol ýazgyda Lukman raýatlaryň prezidenti ýüz tutup internet arkaly habarlaşyp adalat gazanmagy mümkinçiligi bolan bolsa, onda olaryň halkara adam hukuklaryny goraýjy guramalaryndan kömek soramagyna zerurlygyň bolmajagyny aýdypdy. Mart Sevitine täze ýyl bayramçylygynyň dowamyny güýçlendirilen polisiýa gödäwçiligi we Sevit merkezine kiçi ýaşly çağlaryň sowuk howada döwlet guramaçylygyna bayramçylyk çärelerini çekilmegi adamlaryň bayram şadlygyna kölewe saldy. Bayramçylyk howasy tutup geçdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri täze ýyl bayramçylygyna Sevitde tas komendant fagy diýaly howanyň höküm türendigini aýdýarlar. Bu ýagdaý hususan Sevit merkezine okuwçy ýaşlaryň bayramçylyk günlerine hereketlerini polisiýanyň we mektep muallimlarynyň gödäwçilik maksatly gatnaşmagy bilen has aýdyn görünýär. Bir tarapdan okuwçy ýaşlaryň hereketi çäklendirildi. Beýlik tarapdan Sevit merkezine döwlet guramaçylygyna geçirilen bayramçylyk çäresini käbir mekteplerden okuwçy ýaşlar mejburi çekildi. Muallimler okuwçylaryň enatalaryna ýeke-ýekeden jaň edip, kanikulda okuwçylary hiç ýere çykarmadlygy, olara eseban etmegi, göz gulak bolmagy tapşyrdylar. Täze ýyl güni çağalara şäherde gurulan täze ýyl arçasyna gedelenje gitmeklik, olara öz dostlarynyň öýlerine baryp görmeklik gadagan edildi. Diýip Mary şäheriniň ýaşaýjysy gurrun berdi. 31-nji dekabrda we 1-nji ýanwarda mektep ýaşlaryna çağalaryň diňe enatalary bilen bilelikde şäherde gedelenje çykmany ruhsat berildi. Öz başda köçe çykýan ýaş ýetkinjekler polisiýa tarapyndan barlandy. Marynyň administrativ merkezine azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir topar ýetkinjek ýaşlar täze ýyl güni Marynyň köçelerini özleriniň polisiýa tarapyndan saklanyp jübileriniň we jübi telefonlarynyň barlananyny gurrun berdiler. Ýaş ýetkinjekleriň jübileriniň barlanmagy polisiýanyň howpsuzlygy üçin etmek tagyllalary bilen galyp berse-de ýaşlaryň jübitine bayramçylyk pankylda başlarynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamak kynançyklary bilen düşündirilýär. Bu aralykda döwlet guramaçylygyna geçirilen çärelere okuwçy ýaşlar, hatda çağalar baglaryna gatnaýan körpeler mejburi çekildi. Käbir mektepleriň okuwçylary vilayatyň täze ýyl arçasynyň ýanynda geçirilen we döwlet telewiziýasynda görkezilmeli bayramçylyk çäresine çekildi. Hatda bu çäre çağalar bagynyň körpeleriniň hem gatnaşdyrylandygy aýdyldy. Çağalary birnäçe sagatlap sowukda sakladylar. Diýip şäher ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Türkmenistanyň güýç edaralaryna möhüm bayramçylyklaryň öň ýany güýçlendirilen iş tertibi yglan edilýär. Marada tutuk belinip geçilen täze ýyl bayramynyň öňü syrasyna türkmen häkimetleri mekteplerde we büdjet edaralaryna ýylyna howpsuzlyk ýygnaklary geçirip bayramçylykda emeli partlaýjylaryň partladylmalygy, büdjet işgärleriniň kafelerde we restoranlarda bayramçylyk üýtmelerini geçirmeginiň gadagan edilmegi ýaly howpsuzlyk meseleleri boýunça düşündürüş işlerini geçirdiler.
Türkmenistanda ilatyň arasynda Türkiýe gitmäge islegler uly bolmagynda galýarka wiza almak isleýänlerden edilýän talaplar hem artýar. Talap edilen dokumentleriň käbiri Türkiýe gitmek isleýän adamyň izyna gaýdyp geljegini kepil geçmeli. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary 3-nji ýanwardan güýje giren täze talabyň türk wizasyny almagy tinanşýan Türkmenistanlaryň onsa da maňsat bolmadyk tagallalaryny artdyrýanlygyny aýdýarlar. Radiýalyk deklarasiýasy notarius tarapyndan tasdiklanmaly, resmi namalaryň üstüne goşuldy. Mundan öň adalet bölüminde notarius tarapyndan tasdiklanan kepilnama Türkiýanyň wizasyny almak üçin ýüz tutýanlardan talap edilýän dokumentlaryň biridir. Bu kepilnamany siýagat etmekçi bolan adamyň garyndaşlaryndan biri berip notarius tarapyndan tasdiklatmaly. Bu kagyzy almagyň özü de kyn iş bolup, öz ýakynyna kepil geçýän adamdan edilýän talap hem uly. Kepil geçýän adam döwlet idarasyny işlemeli. Wiza aljak bolýan adamyň izyna Türkmenistana gaýdyp geljegine güwä geçmeli. Dip habarçymyz aýdýar. Häzirki wagtda türk wizasyny almak üçin dokumentlerini ýygnaýanlaryň ençemesi zeruri resmi namalaryň sanawyna ýene bir talabyň goşulmagynyň garaşylmadyk kynçylyk döredýänligini Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdylar. 3-nji ýanwarda türk wizasyny almak üçin talap edilýän resmi namalaryň sanawyna notarius tarapyndan tasdiklanan radiýalyk deklarasiýasy goşuldy. Bu barada habary çap eden Türk Wiza Merkeziniň web saýtynda täze talabyň girdilenligi barada maglumat berilýär. Ýöne görkezilýän salgyda jikmejik düşündürüş we deklarasiýanyň teksti ýok. Wiza Merkeziniň resmi maglumatynda gyzky wagtlyk syýahatçylyk wizasyny almak üçin türkmen raýatlaryndan talap edilýän resmi namalaryň sany 17 punktdan ibaret. Olaryň arasynda adamyň şahsiýetini tasdiklayan dokumentler, sosial statusyny we maşgala ýagdaýyny görkezýän kagyzlardan, şeýle-de onuň işleýän ýerinden kepilnama, aýlyk hakynda maglumat we bank hasabyndan soňky 3 aýyň hasabaty ýaly resmi namalardan daşary dürli himayetkarlyk hatlary, ýakynlarynyň borçnamalary, kepillendiriş hatlary girýär. Habarçylaryň sözlerine görä türk wizasyny almak üçin köpçülük syýahatçylyk agentliklerine ýüz tutýarlar. Emma wiza üçin dokumentlaryň köpesini toplamakda ýardam berýän agentlikler adalet bölüm tarapyndan tasdiklanýan resmi namalary almakda kömek edip bilmeýärler. Ähli vilayatlarda syýahatçylyk agentlikleri bar. Syýahatçy hökmüni Türkiýeге gidýän raýatlaryň köpüsi şolary saýlap alýar. Ýöne şol agentliklerin üstü bilen dokument toplajak bolsaňmy, ýakyn bir howsarynyň kepil geçek adam tapmaly. Olam hökman döwlet idarasyny işleýän we aýlyk alýan bolmaly we ol Türkiýeге gitjek bolýan adamyň izyna dolanyp geljegini güwä geçmeli. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda wiza düzgüni 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda girdildi. 3-nji sentýabrda Türkmenistanyň hökümeti öz raýatlary üçin wiza düzgünini girdmek haýyşy bilen türk tarapyna ýüz tutdy.